İsamesi Hudayın sözü Durmuş coşkunu İsamesi Hudayın sözü Durmuş coşkunu Senin adında günem yuvuldu Bütün kalbimi sana tapşırdım Senin adında günem yuvuldu Bütün kalbimi sana tapşırdım Salam mehriban ildeşler. Hoş geldiniz bizim şugunki programmamıza. Sizin şugunki programma qoşulup bilýänligde men Ören Şad. Biz İsa Mesih'in doğulun günü barada gurrun etmekçi bu ören wajip tema. Sizeýän bilýäňiz many Rusların ýygnançyklarynyň, serkiflerinden olar Rождество diýip ýanwaryň başyna her ýyl belläp geçýärler. Men size şu gün şu baradaky köp ayetlary hemen bölümleri okap bermekçi. Hem biz bile şu günkü gepleşiň üstü bilen İsa Mesih'in doğuluşy barada köp zatlary öwreneriz. Ine Hudaý öz maksady boýunça İsa Mesih'i şu dünýäge iberdi. Yahya kitabynyň 3-nji babynyň 16-njy aýatyna näme diýär? Hudaý dünýäni ören söýenligi sebäpli özüniň ýeketäk ogluny berdi. Ol muny ogluna iman edenleriň hiç biri helak bolman, baky ýaşaýşa gowuşmagy üçin etdi diýär. Ene şu aýatdan görüşimiz ýaly Hudaýyň ýüreginde tide bolan söýgü bar. Eger Hudaý bizi söýmeýän bolsa, ol näme üçin öz ýeketäk ogluny bu dünýäge ibererdi? Siz bilýäňiz gelip çıkış kitabına Adam ata ve Havva günah edip şolaryň günäsi derarly insan bilen Hudaýyň gatnaşygynyň arasyna soğukluk aralaşdy. Olar bir-birinden aýrylşdy diýdik ruhy taýdan. Sebäbi şol erim bagynda ilki Hudaý Adam atany Havwa yaradana gaty ýakyn gatnaşyk bolan. Şol gatnaşyk saadlaşykly gatnaşyk şeytanyň Havwany aldamagy bilen Adam atany aldamagy bilen şol saadlaşykly gatnaşyk boluldy. Şoň üçin bärde Yohanna kitabynyň 3-nji babynyň 16-njy aýatyna diýär, Hudaý şol dünýäni ören söýýänligi sebäpli diýär. Ören söýýänligi şeýle güýçlendirme bärde. Özüniň ýeketäk ogly İsa Mesih'i şu dünýä senin üçin iberen. Ol muny ogluna iman edenleriň hiç biriniň helak bolman, baky ýaşaýşa gowuşmak üçin şeýletdi. Ene siz şu aýada okaňyzda görýäňiz, bu Hudaýyň ýüregini açyk görkezýär. Tide bolan gatnaşygyna ol näme küýseýär? Tide süýmek isleýär, hem sizin Hudaýy süýmeňizi isleýär. Ene şeýle ýagdaýda Hudaý şoň üçin şu maksat bilen İsa Mesih'i şu dünýä iberen. Siz şu aýada inanýaňyzmy? Eger siz ynam etýän bolsaňyz öz kalbyňyzda İsa Mesih'e dilek edip oňa iman etip bilýäňiz. Oňa iman etseňiz siziň hiç biriňiz helak bolman, baky ýaşaýşa gowuşarsyňyz. Bu Hudaýyň sözi, Hudaýyň size berýän wadasy. Siz şu wada diňe İsa Mesih'te bolan ynam üstü bilen eýe bolup bilersiňiz. İsa'ň doğulun gününiň şoň bellenmeginiň esasy manysy bärde näme, sebäbi näme? On iň esasy zat şu ýerde bellenýän zat İsa'ň doğulun günü bilen Hudaýyň söýgüsi bellenýär. Sebäbi Hudaý sizi söýenlik üçin öz ýeketäk ogly İsa Mesih'i şu dünýä ýollady. Ol näme üçin şeýletdi? Sebäbi Hudaý bizi söýýär. Hudaý ähli insany söýýär. Sebäbi insan Hudaýyň öz keşbinde yaradylan. Hem özü bilen iň ýakyn gatnaşykda bolmaklyk üçin yaradylan. Bize halaskar gerekdi. Halaskar bize näme üçin gerekdi?
şol erim bagynda edilen ýalňyşlyk günä zararly bize halatkar gerekdi. Adam ata bilen howana günä edenden soň şol pursatdan başlap insan eýem günäli boldy. Näme üçin biz adam ataň nesilleri, adam ata bilen howanyň nesilleri. Şoň üçin bizi şol edilen ýalňyşlykdan, erim bagynda edilen ýalňyşlykdan hemem şoň netijesinde bolan Hudaý bilen insanyň arasyndaky aýrylykdan halat etmek üçin bize halatkar gerekdi. İsa Mesih şol halatkar. Ol haşda siziň üçin, biziň hemmemiz üçin ölmek bilen, biziň günahlarymyzy öz üstüne almak bilen ýene-de şol gatnaşygymyzy dikeltdi. Şoň üçin İsa halatkar. Bizi söýýänlik üçin, günämiz üçin ýeketek ogluny berip, biziň günämiziň hökmüni oň üstüne atdy. Şol İsa Mesihiň haşda ölmeginiň netijesinde biz günäniň hökmünden halat edildik. Ene Rimler kitabynyň 8-nji babynyň 1-nji aýatyna näme diýär? İsa Mesihe degişli bolanlar inni asla hökm edilmedi diýär. Bu nähili wada Hudaýdan. Siz şunu ýatlaýaňyzmy gündelik durmuşyňyzda? Inni şol İsa Mesihe siz degişli. Şoň üçin siz hiç haçan hökm edilmersiňiz diýär. Bu Hudaýyň mukaddes sözüne. Täze İsa Mesih şu bize ediljek hökümleri öz üstüne alıp haşda öldü. Şol derarly biz eýem şol hökümden halat edilen. Günä derarly bize beriljek hökümden biz halat edilen. Ýene-de Rimler kitabynyň 5-nji babynyň 8-nji aýatyna näme diýär? Emma İsa Mesih henüz günäkar biziň üçin öldü diýär. Bu siziň üçin hem öz janyny gurban eden İsa. Dep Hudaý bize bolan söýgüsini görkezdi. Biz hatda günäli İsa Mesih näme etdi? Biz entek günäkar ol biziň üçin öldü. Biziň günälerimizi öz üstüne almak bilen öz janyny gurban etdi. Şeýle etmeklik bilen ol näme etdi? Hudaý bize bolan söýgüsini görkezdi. Inni men siziň bilen İsa Mesihiň dogulşy baradaky käbir bölümlere seredik geçmekçi. Täze bu eýem taryhy hatgy düşünmäge kömek etdi. Hemem ol nähili doglan. Bu barada Matta kitabynyň 1-nji babynyň 18-nji 25-nji aýatlaryna gurrun edilýär. İsa Mesihiň dogulşy şeýle boldy. Onuň ejesi Meryem bilen Ýusup adagyldy. Emma olar entek ýastakdaş bolman kalar. Meryem özüniň mukaddes ruh arkaly gowruli bolandygyny bildi. Onuň adaglysy Ýusup dogruçul adamdy. Şoňa görä ol Meryemiň ile maskara bolmagyny islemän, ony ýaşyryn aýryp goýbermegi ýüregine düwdi. Ene bärde görüşmedi ýaly Meryem İsa Mesihiň ejesi bolan hemem Ýusup şol Meryeme eýem ol adagly edilen. Biziň medeniýetimizde siz adagly edilmek diýene gowy düşünýäňiz, täze bu biziň edil ýewreýleň medeniýetinde bolşýaly, biziň medeniýetimizde de adaty bolanda adagly edilmek. Şol gyýyz bilen oglan adagly bolanda da olaň arasynda jynt gatnaşygy bolmaýa. Bu ýewreýlerde de gadagan edilen. Ýöne olar adagly bolan wagtynda da käwatda eýem är aýal hökmüne görülipdir. Ýewreýleň medeniýetinde. Şoň üçin bärde diýe ol entek jynsy gatnaşykda bolman eýem Meryem mukaddes arkaly gowruli bolan. Siz bu barada Lukanyň 1-nji babynyň başynda şu zatlar barada okap bilýäňiz. Täze şonu Lukanyň 16-njy babyndan 35-nji babynyň aralygynda eýem diýär şol Gabriel perişte gelip Meryeme ol sen mukaddes ruhuň üstü bilen gowruli bolarsyň diýip mukaddes ruhuň öýde oňa göni Meryeme şeýle habar berýär. Ýene de men bir gede gaýtalaýan, siz şu barada Lukanyň 1-nji babynyň 16-njy 35-nji aýatlar aralygyny okap bilersiňiz. Ene bärde ýene näme görýäsiz? Ýusup barada näme öwrenýäsiz? Oň adaglysy Ýusup diýe dogruçul adam bolan. Dogruçul adam bolmak diýmek bu ýewreýleň medeniýetinde hem dogruçulluk şol Hudaýyň kanunyny saklamaklyk, Hudaýyň kanunyny berja etmeklik bilen bagly bolan.
ol Hudaýyň ähli beren kanunlaryny berjay etmekde gaty dogruçul adam bolan şomanda. Ol şeýle hem Meryem'i ile maskara bolmagyny islemän nämetdi diýe. Ony ýaşyryn aýryp goýbermegi ýüregine düwdi. Siz bilýäňiz biziň medeniýetimizde de eger siz oýlanyp görüň bir oglan gyýy birege adagly edilen bolup soň şol gyýy jynty gatnaşykda şol adam bilen bolman jynty gatnaşykda bolmadan göwreli bolanda siz bilýäňiz bu nähili maskaraçylyk, utanç bolýar. Maşgala iki tarap maşgala şol oglanyň maşgalaty üçinem gyýdyň maşgalaty üçinem. Ene bärde şol Meryem ýam şu zatlar baştan geçirip oty. Ýaş gyýdy hökümine. Ol mukaddes ruhuň üstü bilen Hudaýyň gudraty bilen göwreli boldy. Yusuf oňa ýanaşmadan ol göwreli boldy. Ene şoň üçinem bärde Yusuf bu zatlary düşünenak. Ol ony şeýle gowy gören Meryem'i ýöne şoň ýyly maskara bolmagyny islemedik ol. Ýuwaşdan aýryp goýbermegi isläm. Eger şony halk bilen bolsa, Meryem'iň göwreldigini eşden bolsa, şol döwrüň adatyna görä Meryem daşlanyp öldürilmeli. Ene bu barada Kanun Taglimat kitabynyň 22-nji babynyň 23-nji, 24-nji ayatlaryna özüňiz okap bilersiňiz. Şonu diýe, şeýle şol boýgy ýam öz adagly edileni bilen jynty gatnaşykda bolmadan göwreli bolan bolsa, ony daşlap öldürmeli diýe. Şol adaty Yusuf bilip otyr. Şoň üçinem ol Meryem'iň daşlanmagyny islemedi. Ony islemän, ony ýaşyryn aýryp goýbermegi ýüregine düwdi. Yusuf bu hakda oýlanyp ýörkä, Rabbiň periştesi onuň düýşüne giyirip, "Ey Dawud ogly Yusuf, sen Meryem'e öýlenmekden gorkma. Sebäbi onuň göwrüsindäki mukaddes ruh arkalydyr. Ol bir ogul dograr. Sen oň adyna İsa takarsyň. Sebäbi ol öz halkyny günälerinden halas eder" diýdi. Bularyň hemmesi Rabbiň peýgamber arkaly ine bir boýgy göwreli bolup ogul dograr. Onuň adyna Immanuel takarlar diýip aýdan sözüniň berjay bolmagy üçin boldy. Immanuel bu ad Hudaý biziň bilendir diýmegi aňlatýar. Ene bärde görüşimi diýaly Hudaý Yusufyň düýşüne giyirip şol periştesiniň üstü bilen ýene de oňa näme diýip otyr. Sebäbi ol Yusufyň ýüregine gorku bardygyny gördi. Ol Dawud ogly Yusuf diýe. Sen Meryem'e öýlenmekden gorkma. Oň göwrüsindäki çaga mukaddes ruh arkaly göwrüde galdy diýip otyr. Ol bir ogul dograr diýe. Ene bu şu Lukanyň bagşlan bu Mattanyň 1-nji babynyň 20-nji 21-nji ayatlaryna şeýle diýe. Ol bir ogul dograr, sen oň adyna İsa takarsyň diýe. Hem o barada näme diýe? Ol öz halkyny günälerinden halas eder diýdi. Ene Hudaýyň özi Yusufyň ýüregindäki gorkusyny görüp, oňa şol düýşüň üstü bilen kalbyna rahatlyk berip otyr. Yusufyň ýene bir zady biz belläp geçmeli. O Yusufa nähili ýüzlenýär? Ey Dawud ogly Yusuf diýe. Yusuf Dawudyň neslinden bolan, Dawud paçasyň neslinden gelip çykan, şoň üçinem oňa Dawud ogul diýilýär bärde. Soň ýene bärde näme diýe? Bularyň hemmesi Rabbiň peýgamber arkaly aýdan wagdalarynyň ýerine ýetmegi diýene bu barada bir boýgy göwreli bolup ogul dograr, onuň adyna Immanuel takarlar diýe. Bu İşaya peýgamberiň 7-nji babynyň 14-nji aýatyna aýdylyp geçilen. Siz oýlanyp görüň, şol häzir Mattada bolup geçip oturan wakalar, İsa Mesih barada bolup duran wakalar İşaya peýgamber tarapyndan näçe asyrlar mundan öň peýgamberlik edildi. Şol bir näçe wagtdan soň şol peýgamberlik inni amala aşyp otyr. Hudaý öz aýdan sözün berjay edýär. Bärde şoň üçinem anyk aýdylyp otyr. Matta 1:22-23'te bularyň hemmesi Rabbiň peýgamber arkaly ene bir boýgy göwreli bolup ogul dograr. Onuň adyna Immanuel takarlar diýen söz berjay boldy. Ene aýtşymy diýal şol Immanuel nämäni aňlatýar? Hudaý biziň bilenler diýmegi aňlatýar. Siz kynçylykly pursatlarda şonu ýatdan çykarmaň. Immanuel, Hudaý siz bilenler. Ene 24-nji ayat şeýle dowam etýär. Yusuf ukudan oýanan soň Rabbiň perişteleriniň buýrugyny
yerine yetirip Meryem'e öýlenýär. Emma Meryem oğluny doguryança Yusuf oňa ýanaşmady. Yusuf doglun çağanyň adyna İsa takdy. Ene bärden görüşmedi ýaly Yusuf nähili ol hakykatdan dogurçul adam bolan. Ol Hudaýyň sözüni dinläp özüne aýdan sözüni dinledi. Hudaý oňa sen Meryem'e öýlenmekden gorkma diýdi. Oň gowrusynäki çağı mukaddes ruhdan. Şoň üçinem ol Hudaýyň sözüni dinläp, Rabbiň periştesiniň buýrugyny ýerine ýetirip Meryem'e öýlenýär. Siz oýlanyp görüň şu barada, bu nähili maskaraçylyk bolýar ýylyň öňünde. Olar bu sözlere inanmaýar, Hudaýyň sözlerine inanmaz olar. Yusuf, Meryem ikisem halka aýdyp bilýär. Ýöne halk bulan sözüne inanarmy? Elbetde inanmaz. Şonu da olar şu kynçylykly pursatyň içinde de Meryemem, Yusufam Hudaýyň buýrugyny berjay etdi. Sebäbi Hudaýy dinlemeklikde olar Hudaýyň goragy astyna bolýar. Ene ýene bir bellemelde 25-nji aýatda Meryem ogluny doguryança Yusuf oňa ýanaşmandyr. Näme üçin? Sebäbi İsa Mesih insanyň dogulmaly däldi. Ol mukaddes ruhuň üstü bilen, gudretyň üstü bilen gowrulu boldy. Eger ol insanyň dogulany bolsa İsa Mesih bizi halat etip bilmezdi. Olam edil bizi ýaly insan. İnsan halat etip bilmeýär. Diňe Hudaý bizi halat etip bilýär. Şoň üçinem şol Hudaýyň planyna görä İsa Mesih mukaddes ruhuň gudrety bilen Meryem'in gowrusynda bolup şu dünýä geldi. Bu Hudaýyň plany boýunça şeýle boldy. Yusuf edil Hudaýyň özüne beren tapşyrygyna görä çağan adyna İsa takdy. Enne Matta kitabynyň 2-nji babyna ýene de İsa'ň dogulşy dowam etýär. Geliň häzir şu baradaky bölüme seredip geçeliň. İsa Herod padşahynyň döwründe Yahudanyň Beytüllahym şäherine yeniden doguldy. Siz belki Herod padşah barada eşdendiňiz, şol İsa'ň dogulany wagtyna ene şol padşah ekeni. Bu barada gaty erwet maglumatlar bar. Şu tarihi maglumatlara göre Herod bu gaty erwet rehimsiz padşah bolan. Ol öz aýalyny öldürün, 3 ogullaryny öldürün, öz daýysyny öldürün, gaýnenesini öldürün. Mundan başga da köp kişileri öldürüp ýok eden ol. Şoň üçinem ol rehimsiz nejis padşah hökmünde şol döwürdäki adamlara ma'lum bolan. Ene İsa şol Herod padşahyň döwrüne eneden doglan. Şonu münejjimler günnogordan Ýerusalema gelip Yahudilaryň padşahy bolup doglan nirede diýe. Biz onuň dogluş ýyldyny gördük we oňa secde etmäge geldik diýdiler. Herod padşah muny eşdende, onuň özü de tutuş Ýerusalem halky da galagotlyga düşdi. Ol ähli ýolbaşy ruhanylary Tewrat mugallimlerini ýygnap, olardan Mesihiň nirede dogulmalydygy hakyna sorady. Olar şeýle jogap berdiler. Ol Ýahudadaky Beytüllahym şäherinde dogulmaly. Sebäbi peýgamber şeýle ýazypdyr. Emma sen ey Yahuda ýurdundaky Beytüllahym, Yahuda hökümdarlarynyň arasyna asla kiçisi dälsin sen. Çünki senden bir hökümdar çykar. Halkym Israiliň çopany bolar. Ene şu ayetlerden görüşimiz ýaly şu ýerde aýdylyp oturan zatlar bu bir näçe asyrlar mundan öň peýgamberlik edilen ene şu Matta kitabynyň 2-nji babyna şol aýdylan peýgamberlikler amala aşyp otýar. Ene Yahudilaryň padşahy bolup doglan nirede diýär. Şo münejjimler bäri gelip eýem şonu sorap otýar. Başgaça şu münejjimlere parasatly adamlar hem diýilýän ekeni. Şolar gelip eýem oňa ýam şu Yahudilaryň padşahy diýip şol peýgamberlik edilen sözleri ulanyp şonu görmäge gelip otýarlar. Hem oň dogluş ýyldyzyny gördük diýe. Bärde şu ýyldız bu biziň günnelik asmanda gökde görýän ýyldızlarymyz ýa-da şu planetalar barada gurrun edilen akda bu aýrytyn bir ýyldız bolan. Şol İsa Mesihiň dogulşyna şaýatlyk eden ýyldız bolan. We bular şoňa secde etmäge gelipdirler. Ýöne bu barada Herod padşahy ýam eşdip, o näme de otýar?
şoň ýok etmegiň uguruna düşýär. Bu barada da okard. Ene soň peýgamberlik barada gurrun etýär peýgamberleriň ýazylşy, eýem şol İsa Mesih'iň gelip çykjagy barada peýgamberlik edilen eni şolum halkym Israýlyň çopany bolar diýär. Çopan bärde ol şol metafora hökümine ulanyp otyr. Bu eýem halkyň baş tutany boljakdygy barada gurrun etýär bärde. Şol peýgamberlik Mika peýgamber tarapyndan 7 asır mundan öň aýdylan. Şol 7 asır mundan öň aýdylan peýgamberlik eni berjaý edilip otyr. Hudaý biz şeýle gudretler görkezýär. Ol wada berýär, şol wadasyny wagtyň geçmegi bilen berjaý etýär. Eni 7-nji aýat şeýle dowam etýär. Onsoň Herod münejjimleri gerilen çagyryp, olardan ýyldyryň haçan görnendigi barada jikmejik sorady. Herod, barın çağa barada habaryň anygyna ýetiň. Ony tapan wadyňyzda maňa habar beriň. Menem baryp oňa sejde etjek diýip olary Beytulahama iýerdi. Olar padşahyň diňläp ýola düşdiler. Ene olaryň gören dogluş ýyldydy, ýene peýda boldy we öňlerini düşüp çağanyň doglan ýeriniň üstüne gelip durdy. Ýyldydy görenlerine olaryň şatlygynyň çägi bolmady. Olar öýe girip çağa bilen ejesi Meryem'i gördüler. Şonna dyýdy çöküp oňa sejde etdiler de hadinalaryny açyp altyn hoşboý tütetkiler we mür sogat berdiler. Herodyň ýanyna gaýdyp barmadyk hakda düýş arkaly duýduş berilen soň münejjimler öz ýurtlaryna başga ýol bilen gitdiler. Ene bärde görüşmedi ýaly hemme zat peýgamberlik edilşi ýaly amala açdy. Enne Herod padşa ýam şol İsany doglan wadyna öldürip ýok etmegiň uguruna düşüp otýar. Ýöne Hudaý her tapar öz planyny amala aşdyrmak üçin periştesi bilen adamlaryň üstüne şolaň üstü bilen periştesiniň üstü bilen adamlara habar berdi. Ene bärde görüşmedi ýaly ýam şu münejjimlerem ol düýşüň üstü bilen olara näme diýdi şol padşaň ýanyna barmada başga ýol bilen ýurduňa gaýt diýip olaram Hudaýyň beren tawsyrygyny diňlediler. Şeýle etmeklik bilen İsa Mesih'iň jany halas edildi. Ene şol ýyldydy olar ýydarlap. Şu zatlar ýam hakyky bolan wakalar. Şu İsa'ň doguşy barada ýürüti ýyldyz bolup şol ýyldyzy ýydarlap ýam. Şeýdibim olar İsa Mesih'i we Meryem oň ejetini tapdylar. Soň diýdi çöküp diýe oňuňa şeýle tejde edipdirler. Ene gelin häzir ýene 13-nji bab bilen dowam edeliň. Münejjimler gidenden soň Rabbiň bir periştesi Ýusubyň düýşüne girip, "Tur, çağa bilen ejetini al da Misre gaç. Özüm habar berýänçem şol ýerde gal." Sebäbi Herod çağany öldürmek üçin onuň gözlegine çykmakçy bolýar, diýdi. Ene ýene bärden görüşmedi ýaly Hudaý öz wepalylygyna Ýusuba öz habaryny ýerine ýetirip otyr. Habaryny periştesiniň üstü bilen ýetirip otyr. Çağaň alda Misre gaç diýe. Sebäbi ýydyna dolanyp barsalar olar. Şo ýerde Herod padşahyň olary öldürjekdigini bilýärdi. Çağany öldürjekdigini bilýärdi. Şoň üçin ol ýene de Hudaýyň sözüni diňleýär bärdi. Ol özüm taňa habar berýänçem şol ýerde gal diýe. Sebäbi Herod çağany öldürmek üçin oň gözlegine çykýar. Şeýlelikde Ýusuf turdu da çağa bilen onuň ejetini alyp şol giýje Misre tarap ýola düşdi. Ol Herod ölýänçe şol ýerde galdy. Şullukda Rabbiň men oglumy Misirden çağırdym diýip peýgamber arkaly aýdan sözi berjaý boldy. Münejjimleriň aldanaryny bilip Herod gahar gadawa minni. Ol münejjimlerden sorap anyklan wagtyna görä Beytulaham bilen onuň daş töwregine owalarda doglan 2 ýaşyndaky we 2 ýaşa ýetmedik erkek göbekli çağalaryň ählisini öldürdi. Şeýdip Yermeýe peýgamberiň şu aýdarlary berjaý boldy. Ramadandan bir ses eşdildi. Agy we ajy periýat sesleri. Rahel çağalary üçin ağlaýar. Teselli berilmegini islemeýär. Çünki olar indi ýok. Herod ölenden soň
Rabbin bir periştesi müsürde Yusuf'un düşüşüne girip tur çağa bilen onun ejetini alda İsrail'e dolun sebebi çağanın canının kattına çıkarlar öldü dedi. Ondan Yusuf çağa bilen ejetini alıp İsrail'e qaytdı. Yönü Arkelanın öz atası Herod'un yerine Yahudanın padişahı bolanını eşidip Yusuf ol yere barmağı korktu. Düşüşüňüzdi bilen duýduruş berilen soň ol Jelile welaýatyna tarap ýola düşdi. Ol yere barıp Nasra diýen şäherde mesken tutdy. Şeýdip peýgamberler arkaly oňa Nasraly diýiler diýip aýdylan söz berjaý boldy. Ene bärde görüşimiz ýaly şu dünýädakiler padşalar ýa-da beýleki başdollar her hili pislik etmek isleýärler. Ene biz şunu İsa Mesih hem çağa kada gördük. Ýöne Hudaý öz periştesiniň üstü bilen her sapar Yusufa habar ýollady. Şol düş üstü bilen diye şu 5 kede gaýtalanýar. Mattan 1-nji 2-nji babyny beýem görkezýär. Hudaý öz çağalaryny nähili goraýar. Yusuf Meryemi hem İsa'ny ol öz maksady üçin, maksadyny ýerine ýetirmek üçin olar gorap her tapar olaň üstüne hop awanyna olary öňünden duýduruş berip otyr. Düşüşdi bilen gurlap olary halat etdi. Bärde ýene biz görýäs Herod nähili nejitlik eden ol. 2 ýaşyna we 2 ýaşa ýetmedik erkek göbekli çağalaryň ählisini öldüripdir. Bu nähili nejitlik. Ol şol İsa Mesih şol çağalan arasında bardır diýip onu öldürmek islen. Ýöne Hudaý öz maksadyny ýerine ýetirip İsa Mesih'i gorap saklady. Şoň üstü bilen ol öz maksadyny amala aşyrmakçydy. Siziň hem durmuşyňyzda şu wagt kynçylykly pursatlar bardyr. Ýöne şeýle sizde kynçylykly pursatlar bolsa men sizi İsa Mesih'i ynam edip onu öz halasgaryňyz hökmüne kalbyňyza kabul edip şeýle ebedi ýaşaýşa eýe bolmaga sizi çagyrýan. Biz ýene-de endiki gepleşiklerimizde İsa Mesih'iň dogulşy barada başga da käbir aýatlara, bölümlere seredip geçmekçi. Men sizi endiki gepleşigede goşulmaga çagyrýan. Eger sizde İsa Mesih'iň dogulşy barada soralar bolsa, siz hökman ekranda görýän elektron poçta üstü bilen maňa ýollap bilersiňiz. Men ýene-de sizden eşitmäge, başga da belliklerinizi eşitmäge garaşýan. Gynansagam şuňky gepleşigimiz tamamlanýar. Endiki gepleşigimizde çerli hoş sag bolun. Senin adında günem yolunu bütün kalbimi sana tapşır.